Türkmenistanda geçirilen saýlawlarda prezidentiň oglu jemgyýetçiligiň üns merkezine Türkmenistanda saýlawlary we sala salşyklary geçirmek baradaky merkezi topar ýurdun mejlisine deputatlary, halk maslahatlaryny we geňeşleri agzalary saýlamak boýunça 25-nji martda geçirilen saýlawlara ses berjileriň 91 göteriminden gowragyň gatnaşanlygyny ma'lum etdi. Beýleki bir tarapdan Düýn Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky adynyň 5 saýlaw uçaşdygyny sineden we biri-birinden garaşsyz çeşmeleri ses bermäge barýan adamlaryň sanynyň ören çäklidigini, ortaça her 10-15 minutdan bir adam görse bolýanyny aýdypdylar. Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlaryň saýlawlary boýunça sagat 19-çyny saýlawçylaryň 91,69 göterme ses berdi. Vilayet etraf şäher halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary boýunça sagat 19-çyny saýlawçylaryň 91,75 göterme ses berdi. Geňeşleriň agzalarynyň saýlawlary boýunça sagat 19-çyny saýlawçylaryň 91,68 göterme ses berdi diýip Türkmenistanda saýlawlary we sala salşyklary geçirmek baradaky merkezi topar öz web saýtyna çap eden maglumatyny belleýär. Azatlygyň yerli çeşmeleri paýtagtyň 47, 48, 55, 62 we 51-nji mekteplerine hemde käbir saglyk öýlerine saýlaw uçaşdyklaryna geçen ýyllarda bolşy ýaly ses bermek üçin kadaly şertleriň döredilendigini, ýöne ses bermäge barýan adamlaryň tas ýok diýen ýaly derejede azlygyny belleýärler. Sagat 10-çyny ses bermäge hiç kim gelmedi diýse de boljak. Ondan soňra ýek-tük adam gelip başlady. Men özüm sagat 12-de göreg ses berdim. Şonu ses bermäge baryp ýürüýte depderçe gol goýan adamlaryň sany hem ören azdy diýip Türkmenistanly grajdan aktivisti Natalya Şabuns 25-nji martda gurrun berdi. Şeýle-de Azatlygyň beýleki bir çeşmesi 26-njy martda saýlawlar bilen baglylykda düýnüň dowamyny Aşgabatda internetiň kadaly işleyişine täsir edilenini habar berdi. Aşgabatda ýaşaýan synçy we ýazyjy Aman Murat Bugaýew 47, 55, 62, 51-nji mekteplerdäki we käbir saglyk öýlerine saýlaw uçaşdyklaryna stoluny yerli synçy diýilip ýazgy ýazylan bir adamyň oturanlygyny, ýöne halkara synçylaryň göze ilmeýändigini aýtdy. Belläp geçdik Türkmenistanda geçirilen saýlawlary syn etmek üçin garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň synçylarynyň wekilçilikli topary hemde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň demokratik institutlar we adam hukuklary baradaky idarasynyň bilermenleri Aşgabatda bardylar. Bu aralykda Türkmenistan Altyn Asyr neşri 25-nji martda Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň anyny ýazartyk adyna 68-nji mektepdäki saýlaw uçaşdygyna baryp ses berenligini habar berdi. Berdimuhammedow saýlaw uçaşdygyna ýygnananlara ýüzlenip saýlawlaryň giň bäsleşlik esasyna başlananyny aýtdy. Bir ornu 2 hemde 3 dalaşkäriň görkezilmegi saýlawlaryň hakykatdan giň bäsleşlik esasyna geçýändigini äşkär edýär. Ýergelenli bu gezek saýlawlary 3 syýasy partiýalaryň işçen gatnaşanlygyny bellemeli. Munyň özü ýurdumyzda demokratik ýörelgileriň ösdürilýändigini, köp partiýalyk gatnaşyklarynyň işçenleşdirilýändigini alamatlandyrýar diýip Türkmen prezidenti belledi. Ýöne beýleki bir tarapdan Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýygyrlaýan käbir halkara synçylar ýurtda ozal bar bolan Türkmenistanyň demokratik partiýasyna goşmaçy hökmünde 2012-nji ýylda senagatçylaryň we telekeçileriň partiýasynyň hemde 2014-nji ýylda agrar partiýanyň döredilmegine ýurtda köp partiýalyk bar diýen hyýaly keşif gazanmak ugruna edilen çäre hökmüni garaýarlar. Türkmenistanda 25-nji martda geçirilen saýlawlary ozalky saýlawlardan tapawutlandyrýan esasy waka bu soparky saýlawlarda ýurdun wezipe başyndaky prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýeketäk oglu Serdar Berdimuhammedowyň deputatlygy dalaş etmegidir. Halkara synçylar Serdaryň saýlawlarda aňsat ýeňiş gazanjakdygyny, munyň netijesini onuň mejlisiň başlygy wezipetine geçmegi ugruna päsgelçilikleriň aradan aýryljakdygyny, şeýlelikde onuň konstitusiýal laýyklykda ýurtdaky iň ýokary ikinji wezipe getiriljekdigini çaklaýarlar. Türkmenistanda düýün geçirilen saýlawlar boýunça halkara medeniýetine peýda bolan habarlarda da Serdar Berdimuhammedowyň ornuny ünsüz çekilýär. Galy berse de käbir synçylar bu saýlawlary Türkmenistana dinastiýa urunaky nowatdaky çäre meňzedýär. Ýanwar aýynda Düýbi Washingtonda ýerleşýän hökümeti degişli bolmadyk Freedom House guramaty Türkmenistany syýasy we raýat azatlyklary boýunça yaramazy 12 ýurdun hataryna agdady. Şu wagtda çenli guramatyň saýlawlary syn edýän toparlary Türkmenistanda geçirilen saýlawlaryň hiç gaýsysyna erkini geçirildi diýip baha bermedi. Gurbanuly Berdimuhammedowyň özü fevral aýynda geçirilen prezidentlik saýlawlaryna ses berjileriň 97 göteriminiň sesine münasip bolup 3-nji möhlete prezidentlige saýlandy. Bu saparky saýlawlarda dalaş edýän 36 ýaşly Serdar Berdimuhammedowyň resmi terjime halyna giňişleýin maglumat bolmasa da onuň mejlise saýlanmagyndan ozal ýurdun Newit gaz pudugyny we daşary işler ministrligine işleýändigi agdalýar.
Ýaş Berdimuhammedow martyň ortasynda Gazagystanyň Astana şäherine geçirilen Merkezi Aziýanyň liderleriniň samitiniň çägine Gazak prezidenti Nursultan Nazarbayew bilen duşuşupdy. Ekspertler Türkmen parlamentiniň häzirki başlygy 61 ýaşly Akçy Nurberdiýewe wezipeden çekilen ýagdaýynda Serdar Berdimuhammedowyň bu wezipäni iýelejekdigini çaklaýarlar. Resmi maglumatlara görä şu ýyl saýlawlar boýunça saýlawçylaryň jemi 3.291.312 hasap alyndy. Saýlawlarda ýurdun mejlisiniň 125 ornuny 284 kandidat dalaş etdi.